Hüjrede otyrkam, bir kiçijik oglanjyk geldi, kellesinde akja börük bar. Häzir balyga bolmadyk oglan mesjitde mihrapda, minberde dursa. Oňam Açkary bir aýtjak zadym bar, aýdyber kiçijik oglanjyk. Oňam bir gözünden ýaş akyp bir aglaýar, bir aglaýar, kiçijik oglanjyka. Jana näme aglaýaň diýdim. Dänem, enem aýrylany bäri Dädem bir zenany aldy. Mydam maňa öýde sögýä, meni urýa. Hany dädeň zat diýmeýämi seň diýende, dädem-de maňa zat diýenak, näme etjegimi bilemak diýip bir gözünden bir ýaş akýa kiçijik oglanjygyň. Näme bir gün Hudaýa jogap bermeli dälmaý? Heý ynsan beýle bir birehimlik zaman boldumaý? Her bir din, iman, Kuran, musulmançylyk, Allah bir gün jogap bermek. Men la ýarham la ýurham. Seň rehmiň bolmasa, Hudaý-da saňa rehm etmez diýipdir Muhammet pygamber aleýhissalatu wesselam. Öz ogul-gyzyňyzy pikir etýäň.